Assalamu alaikum. Aziz Türkmenistanlılar, aziz babamlar, ağalar, kardeşler, yoklar, oğuldaşlar, iptaşlar. Bir ağızdan ümmeti Muhammed, sevgili babamlar. Kur'an-ı Kerim'i Recep ayının başından beri okuyup başladık nasip oldu Türkmen diline. Ve bugün hem inşallah Kur'an-ı Kerim'in 34. Sebe, 35. Fatır ve 36. Yasin surelerini okumana niyetlendik inşallah. Bugün hem yatladıyız. Recep ayının 26'sı Hicri 1445 yıl 7. fevral 2024. Sebe suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 54 ayetten ibarettir. Bu sürenin adı 15. ayette azalyan ve Yemen'de bir milletin adı bolan Sebe sözünden gelip çıkýar. Bu sürede Davud aleyhisselam peygambere berilen zatlar ve cinlerin Süleyman aleyhisselam peygamberin hizmetinde bolandıkları barada gurrun verilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Hamdı sena asmanlardaki ve yerdäki ähli zatın eýesi bolan Allah'a mahsustur. Şeýle hem ahirette de övgü ona mahsustur. Ol hikmet eýesidir. Ähli zatdan habardardır. Ol yerin içine girýän zady we yerden çykýan zady, asmandan inýän zady we asmana çykýan zady bilýändir. Allah rahim şepagatlydyr, bagyşlaýjydyr. İnkar edýänler kıyamet hiç haçan gelmez diýerler. Sen olara ýok, gaýby bilýän Perwerdigaryňdan kasam edýärin kıyamet size hökmen geler diýip aýt. Asmanlarda we ýerde zerre ýalyjak zatlar hem ondan gizlin galyp bilmez. Ondan kiçi bolsun, uly bolsun, hemmesi aşkar kitapda ýazylandyr. Bu sebäpli Allah iman getirenleri ve ýaxşy işleri edýänleri syýlaglandyrar. Olara bagyşlanma ören bärek rızkaly bardyr. Ayatlarımızın ündewlerini ýok etmek üçin can edip urunýanlara bolsa iňňän erwet we eziyet beriji azap bardyr. Özlerine ilm berilenler Perwerdigaryňdan sana indirileniň hakykatdygyny ve onun kudreti güýçli we hakyky öwge münasip bolan Allah'ın ýoluna gönükdirýändigini görýärler. İnkar edýänler size bölek bolup pytrap gideningizden soň täzeden ýaradyljakdygyňyzy habar berýän kişini görkezelimi? Ol ya Allah töhmet atýar ýa-da ol däli diýerler. Ýok, ahirete inanmaýanlar azabyň we çoň azgynlygyň içindedirler. Olar asmandan we ýerden öňlerini we izlerini özlerini ähli tarapdan gorşap alan asmana we ýere seretmeýärlermi? Eger islesek biz olary ýere sokarys ýa-da üstlerine asmandan bölekler ýagyş ýyldyrym ýagdyrarys. Elbetde bu zatlarda her bir Allah'a yönelen bende üçin ibratlar bardyr. Taqiq biz Dawuda aleyhisselamy beýik mertebe berip ey dağlar we kuşlar onun bilen bilelikde tesbih edin diýdik. Şeýle hem ona demirden giň we gowy edip söwüt ördüýüp demiri ýumşatyp berdik. Ey Dawudun aleyhisselamyň neweresi, ýaxşy işleri edin, çünki men sizin edýän işleriňizi görýändirim. İýden gidenne bir aýlyk, aşam gaýdyp gelene bir aýlyk ýol geçen şemaly Süleymana tawin etdik ve onun üçin misi çeşme ýaly eredip aktyrdyk. Perwerdigaryň ıhtiýary ruhsady bilen bir näçe jin onun elinde işleýärdi. Olardan haýsy buyrugymyzdan çyksa, oňa ýalymly azap bererdik. Olar Süleyman aleyhisselam üçin ibadathanalar, heykeller, howuzlar, giň okuralar, berkedilen gazamlar ýaly onun islen zatlaryny ýasaýardylar. Ey Dawudun aleyhisselamyň neweresi, şükür edin, bendelerimin arasynda şükür edýäni gaty azdyr. Onun Süleyman aleyhisselamyň ajalyny ýetirenimizde onun ölendigini
yapılanyp duran hasasyny iýen garynjadan başga görkezip bilen bolmady. Süleyman ýykylanda onuň ölendigi jynlara aýan boldy. Eger jynlar gaýby bilsediler, onda olar onuň ölü halda diri ýaly bolup hasa ýapylan wagty kemsizji eziýetlerini çekmezdiler. Taky Sebe halky üçin ýaşaýan ýerlerinde ibratlar bardyr. Olaryň sag hemde çep taraplaryna iki sany bagy bostanlyk bardy. Olara Perwerdigäriňiziň beren rızkalyndan iýiň için we oňa şükür edin. Näçe ajaýyp şäher we günälerinizi bagyşlap duran Perwerdigar diýildi. Emma olar hakdan yüz öwürdiler. Şonuň üçin olaryň üstüne gazaply sili iýerdik we olaryň owadan iki bagy bostanyny turşy irimişli, ağacı ýylgynly we az olak sedir ağacı bolan bir baga öwürdik. Biz bu jezany olara gadyr bilmezlikleri üçin berdik. Hey bizim bir gadyr bilmez inkar edicilerden başga kişini cezalandyrarsmy? Biz olar bilen bereket dölen sevitlerimizin arasynda äşkar görünüp duran owadyr şäherler emele getirdik we olaryň arasyna gatnaw ýola goýup ol ýerlere giýje günniz arkaýyn gatnaň diýdik. Emma olar bu nygmatlaryň gadyryny bilmän bilgeçleýin. Ey Perwerdigarimiz, biziň ýolagçylyk etjek ýerlerimiziň arasyny daşlaşdyr diýdiler we özlerine zulüm etdiler. Biz hem olary erteke öwürüp derbi dagyny etip goýberdik. Elbetde bu zatlarda köp sabır edýän we köp şükür edýän kişiler üçin ibratlar bardyr. Taky iblis olar hakdaky gumanyny, niýetini durmuşa geçirdi. Şonuň üçin iman getiren bir topardan galany oňa tabyn boldular. Aslında bolsa iblisiň olaryň üstünden agylygy ýokdy. Emma biz ahirete inanýan bilen oňa şek şüphe edýäni tapawlandyryp bilmek üçin iblise bu mümkinçiligi berdik. Taky Allah ähli zady gorap durandyr. Olara aýt, Allahdan başga Allah şärik hasaplayanlaryňyzy çagyryň. Olar ne asmanlarda ne de ýerde zerre ýalyjak zada hem eýçilik edýän däldirler. Olaryň bu ýerlere, asmanlara we ýere hiç hili şärikligi ýokdur. Şeýle hem Allahyň olar bilen bular ýaly zatlarda hiç hili kömekçisi ýokdur. Allahyň huzuruna diňe özüniň ruhsat berenleriniň şepagaty peýda berer. Ýüreklerinden gorky çykarlanda olar Perwerdigäriňiz näme diýdi diýerler. Beýlekler bolsa hakykata aýtdy diýerler. Ol ören beýikdir, belekdir. Olara aýt, size asmanlardan we ýerden kim rızkal berýär? Olara ýene de Allah diýip aýt. Şeýle de taky ýa biz ýa-da siz haýsy da bolsa birimiz dogry ýolda ýa-da açaçan azgynlyk içindedir. Olara aýt, siz biziň eden günälerimiz üçin jogapkär dälsiňiz. Bizden hem sizin edýän işleriňiz sebäpli hasap soraljak däldir. Olara aýt, Perwerdigärimiz biziň hemmämizi bir ýere jemläp, soň bolsa aramyzda hak adalet bilen höküm eder. Taky ol ýeňijidir, ähli zady bilýändir. 26-njy aýat olara aýt, Perwerdigärimiz biziň hemmämizi bir ýere jemläp, soň bolsa aramyzda hak adalet bilen höküm eder. Taky ol ýeňijidir, ähli zady bilýändir. Olara aýt, maňa Allah goşan şäriklerinizi görkeziň. Ýok, görkezip bilmersiňiz. Çünki gudraty güýçli we hikmet eýesi bolan diňe Allah'dır. Biz seni ähli adam zady diňe boşlukçy we duýdurujy hökmüne ýerdik. Ýöne köp adamlar muny bilmezler. Şonuň üçin olar, eger siz dogruçul bolsaňyz, siziň wada beren zadyňyz kıyamat kaçan diýerler. Sen hem olara aýt, size wada berilen şeýle gün bardyr berin, onda ne bir salym iza galyp bilersiňiz, ne de bir salym öňe geçip bilersiňiz. İnkar edýänler, biz bu Kur'ana da, ondan öňki kitaplara da hiç haçan inanmarys diýdiler. Emma sen o zalymlaryň özleriniň Perwerdigariniň huzuruna durup, biri-birilerine söz gaçyşlaryny bir görsedin. Şonda ejiz hasaplananlar ulumsuzlyk edenlere siz bolmadyk bolsaňyz biz mömin bolardyk diýerler. Ulumsuzlyk edenler ejiz görülenlere
Size doğru ýoly gelenden soň ondan sizi biz gaýtardykmy? Ýok, tersine siz güne edýärdiňiz diýerler. Ejiz görlenler ulumçylyk edenlere giýje günni sizin işiniz hile gurmakdy. Çünki siz hemişe bize Allah'ı inkar etmegimizi ve ona şärik goşmamyzy buýurýardyňyz diýerler. Olar iki topar hem azaby görenlerine bolsa ökünçlerini gizlediler. Biz hem ol inkar edenlerin boyunlaryna demir halkalar dakdyk. Olar diňe eden işlerinin cezasyny çekerler. Biz haýsy sebite bir duýdurujy peýgamber iýersek, şol ýeren azgyn gurupdolary biz sizin iýeren zadyňyzy inkar edýäris diýdiler. Ýene olar biz baýlyk we perzent taýdan sizden has köp, şonuň üçin bize azap berilmez diýdiler. Sen de olara aýt, taky Perwerdigarim isleýänine rızkyly bol berer, isleýänine bolsa kem berer. Emma köp adamlar muny bilmezler. Bizim huzurumuza sizi ne baýlygyňyz, ne de perzentleriniz ýakynlaşdyryp biler. Bize diňe iman getirip, ýaxşy işler edýänler ýakynlaşyp biler. Ine şolaryň eden ýaxşy işleri üçin sylaglary esse artdyrlar we olar cennetin köşklerini asdolu içinde bolarlar. Ayatlarımızın öwüt ündewlerini ýok etmek üçin can edip urunýanlar bolsa azaba duçar edilirler. Olara aýt, taky Perwerdigaryň bendelerinden isleýänine bol rızkyl berer, isleýänine bolsa kem rızkyl eder. Siz haýyr sahawat hukmyny näme sarf etseňiz, Allah onuň deregine başga rızkyl etirer. Ol rızkyl döwlet berýänleriň iň haýyrlysydyr. Allah şol gün olaryň hemmesini üýşeler, soň bolsa periştelere size ibadet edýänler şularmy diýer. Perişteler bolsa sen ähli kemçiliklerden päksin. Biziň dostumuz olar däldir. Sensin. Olar jynlara ibadet edýärdiler. Olaryň köpsi jynlara inanýardylar diýerler. Ol günni hiç haýsyňyz başga birine ne peýda ne de ziyan berip bilersiniz. Biz zulüm edenlere inkar eden oduňyzyň azabyny dadyň diýeriz. Olara biziň ayatlarymız açaçan okulanda onuň niýeti diňe sizi atawaba ibadet edip gelýän zatlaryňyzdan döndürmekdir. Bu Kur'an bolsa toslanyp tapylan zatdyr diýdiler. Olara hakykat gelende hem bu açaçan jadygörlükden başga zat däldir diýdiler. Aslynda bolsa biz olara okar ýaly kitaplar bermändik we senden öň olara hiç bir duýdurujy hem iýermändik. Olardan öňkü ummatlar hem peýgamberlerini ýalan hasapladylar. Bular öňkülere beren zatlarymyzyň ondan birine hem ýetip bilmändiler. Şonda da olar peýgamberlerini inkar etdiler. Emma seret meniň inkarym nähili boldy. Olary nähili helak etdim. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, men size diňe ýekeje öwüt nesihat berjek. Allah boyun sunmak üçin iki-ikiden we bir-birden ýeriňizden turun, maňa seredin we pikirlenin. Siziň dostunuz da, peýgamberiniz de mejnunlukdan hiç hil alamat ýokdur. Ol diňe siz öňüňizdäki ýowuz azapdan habardar edici peýgamberdir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, men sizden hak tölek soran bolsam, ol sizinki bolsun. Çünki meniň syýlagym diňe Allah degişlidir. Ol ähli zada şaýatdyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, elbette Perwerdigarim hakykaty ýüze çykarar. Sebäbi ol gaýby ören gowy bilýändir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, hakykat geldi we mundan soň batıl ne bir zady ýüze çykaryp biler, ne de ýyzyna gaýtaryp biler. Ey Muhammed, sen olara aýt aleyhissalatu vesselam. Eger ýoldan çyksam, öz ziýanyma ýoldan çykaryn. Emma eger dogry ýol tapsam, bu maňa Perwerdigarim wahy eden zady Kur'any sebäpdir. Taky ol ähli zady eşidýändir, bize ýakyndyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olary korkup aljaran wagtlary bir görsedin. Olara indi hiç hil çykalga ýokdur we olar ýakyn ýerde tutulandyrlar. Olar boljak iş bolandan soň ona inandyk diýdiler. Indi olar
daş ýerden dünýädäki durmuş geçip gidenden soň nädip imana etsinler? Aslında bolsa olar öň hakykaty inkar edipdiler we uzak ýerden gaýyby görümleri bilmek üçin çaklamalary hödürleýärdiler. Indi mundan öň ýaranlaryna hem edilşi ýaly olaryň özleri bilen arzu edýän zatlaryň arasyna böwet çekildi. Taky olar gaýgylandyrjy şüphäniň astındadyrlar. Sadakallahul azim. Sebbe suresini okuduk ve Kur'an-ı Kerim'in 35. suresi Fatır suresine geçeriz. Doğanlar. Fatır suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 45 ayetden ibaretdir. Bu sürenin adı ilkinci ayette agzalyan döredücü manysını anladyan Fatır sözünden gelip çykýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ähli hamdy sena asmanları ve yeri yoktan döredücü 2, 3 ve 4 kanatlı perişteleri ilçiler eden Allah'a mahsustur. Ol yaratmagyny isleýişi ýaly artdyrar, taky Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Allah insanlara haýsy da bolsa bir rahmet kapysyny açsa, ona hiç kim böwet bolup bilmez. Allah'ın tutan saklan zadyny ondan soň boşadyp bilen bolmaz. Ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Ey adamlar! Allah'ın size veren nigmatlaryny ýada salın. Allah'dan başka size asmandan ve yerden rızkal verip bilecek yaradıcı barmy? Ondan başka ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Bu ýagdaýda näme üçin küpüre gaýtyp gelýärsiniz? Eger seni yalan hasaplayan bolsalar gynanma. Çünki senden öňkü peýgamberleri hem yalan hasapladylar. Ähli işler Allah dolanıp barar. Ey insanlar! Elbette Allah'ın beren vadası hakikattir. Ägä bolun. Dünya ýaşaýşy sizi aldamasyn. Ol ýalançy şeytan sizi Allah hakda Allah günäleri geçer diýip aldaba düşürmesin. Taky şeytan sizin düşmanyňyzdyr. Şonuň üçin siz hem ony özüňize düşman bilin. Ol tarapdarlaryny diňe oda laýyk kişiler bolmaklary üçin çagyrýar. İnkar edenlere bolsa ören ýowuz azap bardyr. Emma iman getirenlere ve ýagşylyk edýänlere ýalkaw we uly